Size şu täzelige maýdaýyn. Egenjan mıňydyny ýaktana bolýan eken Mekan Akbaýew öz patpisçikler üçin oýdy goýup diýseňem bolýar da şu masyny. Onu näme mährwan adamlar 73-nji start oýnumyda başlaýar. Biziň opşy presanymyz 209 stuk. 100.000 rublon 8 stuk, 10.000 rublon 100 stuk, 12.000 rublon ýene-de 100 stuk. Biziň biledimiň bahasy bolsa 8.000 rubl. Opşy bilet sany 550 stuk. Onu näme ýegenjim? Maşyny goýup abzor edäýeli. Yeah, that's the tune. Hey, mambo jambo. Under the moon. Onu näme mährwan adamlar iňmul bayramy tanıştyrýar. Iňmul bayramy Kia Sorento. Ýyly 18 Akçatyber. Panorama. Maşyna hiç ýyl söz ýok degim diýlen zat wapşy hiç ýyl ýanynam geçen ok. İçi koja salon, motor 3 üstlük. Biziň uluý bayramydan bahasy 1.300.000 rubl. Biziň telefon berýärimiz +7 965 002 83 mährwan adamlar. Dünýäniň her bir ýurdundan, her bir künjügünden Mekan Akbaýew bilen Telegram, imo, WhatsApp bilen sesini eşitip arkaýynja ýakynlaňyzy begendir bilerdiňiz. Allah jan kim alfa akçada netip etsin. Onu näme myşgajyklar? Bir öňünde taňyp görkezäýin. Size şu täzelige maýdaýyn. Mekan Akbaýewiň hiç kim presiz galmaýan diýen oýuny şu bolýar. Onu näme? Hemmeňize udaçy.